Assalamu alaikum. Hormatly türkmenler, türkmen mallar, mömin musulmanlar, bar mısınızlar, aman mısınızlar, esen misiniz? İnşallah bu bir gowy habarlarımız var sizler üçün. Sizler üçün mütazeliklerimiz var inşallah. Şoň üçin hiç ruhtan düşmeňler. Çünkü ruhtan düşmeklik bizlere hiç yaraşmaz. Rabbimiz hem Kur'an-ı Kerim'de aydı ki وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمْ لَعْلَوْنَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ dedi. Ruhtan hem düşmeňler, umidsiz hem bolmaňlar. Siz üstünsünüz, alisiniz eger iman eden bolsaňyz diýdi. Şonuň üçin ruhtan düşmek, umidsiz bolmak bize yaraşmaýar. Maglup bolmak, utulmak bizim kitabımızda yok, emes kelimenin özü yok. Biz haçan utulýarys? Bu düşmanı el versek. Biz haçan utulýarys? Bu diktatorun itligini yapsak. Biz haçan utulýarys? Bu zalim, kapır diktatorlara hormatly arkadaş diýsek biz utulýarys. Hormatly vatandaşlar, bileňizler ki şu yakın aralykda bir İstanbul'da bir ulur protesto mitini geçecek bolýarys. Türkmenlere yardım eyle ey Türkiye. Türklere yardım et ey Türkiye diyen bir protestamız var inşallah buna. Türkmenler, Türkler, Uyguru, Özbekler, Gazago, Qaraqalpaq toğullarımız, ahli insanlar, Türkistan'dan gelen mazlumları çağırıs niyesi verse özünüzden bilersiniz. Birazrak wagt gerek şu bir keftan içinde 50 bolýa wagtyna. Hormatly vatandaşlar, hemen şol yerde birinjilerden bolup aýdylýan zat inşallah şu Türkmenler şu Türkmenistan'dan gelen mazlum Türkmenler, Afganistan'dan, İran'dan gelen Türkmenler inşallah özünün problemlerini, sıkıntılarını inşallah dile getirmek gerek, aytmak gerek. Şu yerde televizyonu hemme yerden, hemme partiyalardan adamlar çağırıp dursa inşallah gelenle şunu aytması gerek. Birinci gezek şu Türkiye'de geçip Türkmenlere vatandaşlık veriniz, pasaport veriniz. Biz hem Türküz, Oğuzuz, mömin musulmanız. Bizlere de vatandaşlık, pasaport veriniz deyip inşallah aytsanız o bolýar. Niye sebetse şu yerde yazıp aýdysy özümizden. İkincisi hem şu yerde öýlenen, durmuşa çıkan, çağası bolan vatandaşlarımız, Türkmenlerimiz, Türkiye mallarımız var. Şulara da Türkiye'nin vatandaşlığını verin. Çünkü bunun ya ecesi ya atası ama Türkiye vatandaşı. Aşağı pasport verin çağaların. Çünkü köpüsü bärde doğulun. Hal öçelim bitirikede alıbilenak. Şahadatnaması da yok. Bu näme bu ulugy qyýkylyk diýip şoňa düşündirip aýdysyn inşallah. Bular problem däl diýipdiler bundan. Ýani eger ýany ýoldaşy ýa heleýi ýa çağalar Türkiýe watandaşy bolsa diýe, muňa watandaşlyk awtomatik berilýär diýe. Berilýär de ýöne bizim türkmenler bilen aktany, biz bilemiz akta şunu. İkincisi hem şu ýerdäki Türkmenistandan gelen Türkmenler, başga ýerden gelen Türkmenler hem hasta, kesel, bular şifahana, doktora gidebilmeýär. Köpüsi işsiz, şulara bir iş kömegini ediňiz. Köpüsi hukuk tarafından bilmeýär, hukugyny bilmeýär, şulara kömek ediň diýip inşallah bir olay protesto mitini geçecek bolýar. Nesip etse biraz üşätdirin mi diýen, üşät galtdyryna. Oýlamaň ýene bu korona borup öljek boldy diýip oýlamasyn, diktatorun itleri beğenmesin Bayram Allahyf öldürjek boldy, ölmedi, Juma sabaryny özü ölküçek boldy diýip oýlamasyn bular amna. Biz ölsek hem inşallah başka Cuma sabarlar çıkıyor. Biz ölsek hem inşallah başkalar devam edip gidiyor. Öz şeyle bu yol ne? Çünkü her bir Firavun'a bir Musa olsa her bir Musa için bir Firavun oluyor da. Dur hayat çoğum edeşne. Mesela biz oyluysa taze bir prezident gelse kutulur bu problemler deyip ne? Eğer taze prezident biz saylap koymadıkça, halkın iradesi olmadıkça, hareket etmedikçe peydası yok. Kim gelse de peydası yok. Şu değil. İkinci hem bazı itler var, bazı şagallar var. Biliyorsun ki näme halky. Köp bana çıkıp aýdýarlar, "Sen gurban bolýan, ýamanlaýan gurban bolýan. O adama bu zatlardan habary ýok" dedi. Habary ýok bolsa näme it gyrkymy ona? Bilmejek bolsa şu zatlaryny. Ýok, o bilýär ona. Köp adam aýdy, "Gurban guly berdim Muhammed o adamna, ýanyny nakylar ona habary bermedi" diýdi. Şoň ýanyny nakylaryny hem özüniň hem ýüzüne eşek tepsin diýip aýdysam muňa. Şo diýip hiç kaygıda oturma. Burada dermayda bizim arkadağımız mehribanı, o adamı sizler bilmeýäňiz. Sizler diye da. Gowy bolan bolsa barp gör, yollar açılsın diýip aýdynna barıp. Gowy bolan adamyň bolsa barp çay içip gör. Arkadağım şeýle boldy. Adamlara kym boldy. Türkmenler juda kyn ýagdaýda, köpüsi ölüp kaldy ýaňyrda. Şolar alyp geler arkadağı diýip aýtyp göreň gowy bolan bolsa. Milletimize kömek et. Gahramanymız milli näme ýanky gahramanymyz diýip elbetde goşadurnaň içinde hakem gahraman kömek etdi aýtyp gör.
Köp adam aýdy, sen maňa kafir diýip aýdýan bu musulman. Musulman bolsa, aýtyp gör baryp. Musulman, türmede oturan musulmanlar çıkar. 20-30 ming san türmede oturan musulman var. Şular çıkarıp koyuver. Allah'tan kork dep aýtyp gör ana aýdy bilen bolsaň da. Bu gowa adamy, demokratik adam. Demokrat bolan bolsa, siyasi tuzlukda näçe ýyldan beri oturan agalarymyz, ejekelerimiz var. Köpüsini öldürüp goýberdi buna. Şoň üçin o meniş akıllı geplerinizi maňa aýtma, o başga ýöne aýtsaň bundan beri siziň bu gepinizi garagalar eşitse gülýär ha. Şöyle vatandaşlar inşallah Teala hemen nämen sorajakdym bu Türkmenistanyň konsoloslugy bir ýere göçüpdir şo näme İstanbulda. Nire göçüpdir? Şonu bilen adam bolsa maňa bir aýtyp goýbeриňiz, şeýle ýere göçüpdir dep. Çünki ýakynda şonuň öňünde de bir olakan toýumuz bar nesip etse. Şonu näme edeli? Şonu bilip goýuňlar. Türkmenistan konsolosyny öňünde ýakynda bir ýarymlar şo aýtmany baraldy diýdiler. Şoday. Oglanlar, gyzlar, agalarym, ejekelerimiz şey dip hareket etmesek var ha. Bolmuyor da. Çünkü hareket etmesen bereket yok da. Bu diktatorlara karşı edip güç olmasa faydası yok. Diktatorlar bu uyut boluyor ekeni, bu ayıp ekeni, günah ekeni diye zadı bilmiyor da bularına. Yok. Bularına dinleden manglayını vurup duruyor da bularına. Halk güçlenip şey edip miting guylap çıkıp et taşıyan deyip hareket etsen diktatorlar şondan korkuyor da. Şöyle vatandaşlarım inşallah şu önümüzdeki bolacak protestten mitingde goýja katnaşalyň. Hemmeňiziň hawaryňyz bolsun. Şoda Allah razı olsun agalarymyz, ejekelerimiz şo hareket edeliň, ýatyp kalybermäliň. Ana bir aýtmak mümkin saňa näme agyr ýeňili bar. Öz günüň özüň görseň bolan çörek tapmany oturmaň diýip bir däýär mogullar aýdy. Yo alhamdulillah men bir günümdüm ýaman zat däl. Medresede okap iyi geçip elhamdülillah diye yürüversen boluyor bu sofiler ýaly. Elhamdülillah men kim gowy eken, vay bu arkadağa şöhret diye yürüversen boluyor bu vahabiler ýaly. Yok men ames adam näldämen. Men musulman adamım, men insanım. Zuluma karşıyım men. Konkret aýdaýyn da.